Jetour. Özünü süýenleň Jetourda bary rollaka. Ýoluň eýesi ýaly Jetour. Sürýänleň başgaça taby. Eli gymmat däl hasaby. Alyp gaçýa bar gözleri köşede. He? Münüp görsene içine. Ulaga gow düşünýänler düşüner. Ak ýolly çözülýär bar meselen. Hey, özüne maşgalaňyda ingusyny alsaýlyda. Şu an sen galmaly wagtyň Jetour, münmeli wagtyň. Gözler senne oyna, şu wagt ýyly sen parla. Özüňe geregini saýla, ulaglar ak ýollar. Jetourda kogni the way like Jetourda Jetourda Kelýän helli hay Jetourda Jetourda kogni the way like Jetourda Kelýän helli hay Jetourda